Salam dostlar. Sırlığı temadan bu edeki sanına Facebook barada maglumatlar bolar. Onda başlayalım. Facebook bu online sosyal medya ve sosyal ara bağlanışık servisi bolup dünya yüzüne hizmet etýändir. Ol Amerikanın Kaliforniya ştatında 2004 ýylyň 4 fevralynda Mark Zuckerberg we onun bir näçe kommentaşlar tarapyndan Harvard College'inde okap beren wagtlary döredilýär. Başda diňe Facebook'u Harvard College'inde okaýanlar bilen gurupdurlar. Soňra 2006 ýylda 2013 ýaşda olan bolsa Facebook'a girip ulanıp biripdir. Mark Zuckerberg Facebook'u açandan soňra 2005 ýylda kollejy taşlaýar. Şol wagtlar Facebook'u ulanýandan sany 1 milliony. 2008 ýylda Mark Zuckerberg 23 ýaşynda dünýäde iň ýaş milliarder diýip tanalýar. Indi bolsa top faktlar geçelim. Birincisi, Facebook'un renkinin gök bolmagy. Onun sebebi Mark Zuckerberg gyzyl we ýaşy renkleri dol gözü görüp saýgap bilmeýän eken. Ve ol gök rengi göz gowurýany üçin Facebook'un renkini gök edenler. İkinci, Facebook'un başdaky ady. Başta Facebook'un ady The Facebook diýip goýulandyr we Facebook'un gön manysy ingliz tilinden terjime edende Face yüz, book da kitap diýmekdir. Üçüncü, Facebook ulanmagy adagyny nedeni ýoklar. Olara Xitay, İran, Demokrat Koreya ve Siriýa degişlidir. Dördüncü, Facebook'ta blog edip bolmayan adam. Facebook'ta dabaw eden adamlaryň arasyndan Mark Zuckerberg hiç ýyly çykaryp bilmeýän, ýagny blog edip bilmeýän. Beşinci, Facebook'ta iň meşhur ýerlenýän adamlar. Birinci ýerde Portugaliýaly futbolist Cristiano Ronaldo'dur. İkinci, Mark Zuckerberg özüdür. Üçüncü bolsa aýdymçy Shakira'dyr. Altıncı, Facebook'ta öle adamlaryň accountlary. Facebook'ta 30 milyon towarak ölen adamlaryň accountlary bardyr. Ýani başda ýaşap beren wagtlar girip ölenden soňra çykarmadyk accountlardyr. 7. Mark Zuckerberg alan diplomy. Mark Zuckerberg Harvard College'ini taşlap gaýdanan 12 ýyl soňra, ýani 2017 ýylda öz başda okap gaýdan ury hukuk ilminden derejesini alýar. 8. Mark Zuckerberg'in maşgylasy. Mark Zuckerberg öz aýaly Priscilla Chana Polişde okap beren döwürlerine tanışýar. Ýani ol hajatana oçra duran wagty görýär we oňa aşyk bolýar. Ondan soň olar 2012 ýylda toý etýärler. Mark Zuckerberg 2017 ýylda Harvard diplomyny alan wagtyna beren gurulmalarına şeýle diýär. Men şu kollejde galan iň uly ýatlamalarymyň biri o da öz aýalyma duşmanymdyr diýär. We ol Facebook'un açylmagyna da onuň sebäp bolandygyny aýtýar. We olaň şumat iki ýyly bardyr. 9. Jan Zuckerberg Initiative kampanyasy. Bu kampanya hem Mark Zuckerberg ve onun aýaly Priscilla Chan tarapyndan 2010 ýylyň 1-nji dekabryna döredilýär. Bu kampaniýanyň maksady adamlaryň saglyklaryny goramak üçin käbir keselleriň öňüne almak üçin döredilýändir. We şol sany ilim bilimi sürmek boýunça diýişler barýandyrlar. 10. Facebook'u satyn almak isleýän kampaniýalar. 2006 ýylyň Thomson'a Yahoo kampanyasy Facebook'u almak üçin $1 milyar teklif etýär. Ýöne arada düşüşmedikler bolup, bu teklifi kabul edilmeýär. Ve 2010 ýylda Microsoft kampanyasy hem $24 milyar teklif etýär ve o da kabul edilmeýär. Şeýlelikde bu edeki sanymyzyň soňuna gelip ýetdi. Eger video göňüňizden turan bolsa, biziň kanalymyza agza bolmaklygy we like we kommentariýa ýazmakly ýatdan çykarma. Hoş, sag bolun.